Şonýak bolup başlaýan, mesirgäp başlaýan birhili. Maňa bara Atabaý hem şeý diýýär, sen ýa o taýda arkaýyn bolýaň, işe zada gitmeli däl, borla ýataýyn-da diýýäň diýýär. Günaýdyn. Ertiriňiz haýyrly bolsun, gowumy ýagdaýlaryňyz, turduňyzmy sag-aman? Bizem turduk Hudaýa şükür bu gün gaty kän işlem bar. Inşallah ýetişdigimden siz bilen paýlaşaryn. Bärde bara hä köp aktiw bolup bilemok, sebäbi köp adam halamaýar kamera alsam. Onuň menem hala men kamera almaly sen diýibem bilmeýänligim üçinem kän aktiw bolup bilemok. Ýöne elimden gelenden aktiw bolaryn diýip umyt edýän akylym. Köpüňiz köp ýerden nirden sabyn krem alyp bilýär diýip soraýaňyza Täjir marketden alyp bilýäňiz. Lebap köp soraýar esasanam şo taýdan alyp bilersiňiz akylym. Garaz hemme marketlerde zatda satylýar indi podelka paşti ýok diýen ýaly. Ýüzde bir 8-7 prosent galdy şo dereje. O-da öňki galan zatlardyr, täze getiren zatlary ýok. Podelka arkaýyn alyp bilýäňiz. Günüňiz haýyrly geçsin akylym. Şu ýürekler size. Günaydın arkadaşlar. Beni özlediniz mi? Gününüz nasıl ge- geçti? Ýannym elim. Gowumy ýagdaýlaň Meluş? Merhaba. Iki eliň bilen etmeli gyzym. Elim ağrıyor. Näçe? Uý jana tat ýarasy bolupdyr-da çagamyň elinde. Tat ýarajygy bar. Ondan gyzym Ana, böyle. sabyn barada näme gürrüň berýäň? Gowy sabyn göni köpürjiklenýär. Iki eliň bilen şeýt gyzym tat ýaraň hiç zat bolmaz. Şeýt şeýt köpürjikleýär göni. Ana ýuwar indi. Allalarmy hasabyny sora-da. Allahym sag bol. Hawa diýip ýazyň. Haýsyny ulanýaňyz diýip sora. Ýaşyl, bir-ä ýaşylyny ulanýas. Soň roza ulanýas. Her hilisini ulanýas biz. Onda ýuwer-de ýüzüňi. Bal, ýuwdum. Mara hiç hili aktiw bolmadym, ýaman erbet ýaramadym. Şu taýdan gitdim-ä Batyr bilen iýlişdim-ä. Bilemok dawleniýam galdymy, näme boldy bilemok. Ýöne gaty gaty ýaramadym ahyry. Zordan özüme geldim. Bu ne açylanok. Zordan özüme geldim. Şonuň ýaly, şonuň üçin hem aktiw bolup bilmedim. Ýöne bu gün nesip bolsa aktiw bolaryn umydy bilen aktiw bolar. Nesip bolsa. Siziň günüňiz nähili geçýär? Gowy geçýärmi? Gowumy ýagdaýlaryňyz? Garaz. Soraglar, soraglar. Bir zat aýt, aýdaýyn diýip açdym. Gowy zatlar geldi häzir görkezişdirerin, paýlaşaryn siz bilen. Häzir birje minut goýuň. Bir kimim şul ýalakmy bir hili men? Hı? Bir kemim şul ýalakmy bir hili? Pijamaň üstünde neme boldy ýöne entäk gowy zatlar bilen geýsem gaty üýtgeşik zat. Arassa, original, garantiýa geçip bilýän original şulaň zatlary. Meh şular ýalak. Gerek bolsa sizem arkaýyn ine bärlerde delikleri bar eken. Şul akkaunda goşulyň. Şu akkaunda ýaman owadan bir üýtgeşik. How gyzym. Gelýän häzir. Bolýa barýan häzir. Ýaman owadan Güläşe-de beripdir. Onam häzir gidemde görkezerin bir hili. Adam bara bogaty görkezýär näme diýseňem. Bu gün bara biz şeýle geýindik eneli gyz. Sumkamyň içinde näme bar görkezeýinmi? Sen görket meniň kremleri görkezeýin. Ilki sabun, soň krem, soň krem. Ilki gara, soň budur. Ilki muny çal, soň muny çalsaňyz, şul şuny iýýändir, habaryňyz bolsun. Şonuň üçin ilki bilen Aý melek. Diňe telefonymy goýdum. Başga hiç zadyňam ýok ondan başga. Ine eliňizde gyzdyrýaňyz, garýaňyz. iPad'im elimde garanda. Soňundanam güneş çalýaňyzdyr. Almak üçin 864 60 98 82-de jaň edip alýaňyz, boýnuňyza çalmaly. Ondan soň gaýrat ediň. Bir gezekdir. Boldy. Iki gezek sykmak bolanokdyr. Şu güneş ýaman erbet nemedir. Ýaglydyr. Şoň üçin gaty az iki şon ýaly. Gaty az çalmalydyr. Tamam akylym. Ine. Aha gelýär. Bu gün bar-a hem Azaduşkaň, hemem Bellaň doglan güni mähribanlar. Şoňa geldik. Ine. Alyp otyrys arkaýyn bol. Her kim eline telefon kim çapak çalar kany. Zor peýda ýene. Ine param. Özüm gorkup gitdim Günler bara wapşe aktiw däl. Maňa aktiw bolaý, aktiw bolaý diýip ýazýaňyza. Ýa bir ýere gitýän, ýa-da ýaramok, şonýa bir zada bu şema ýürek. Ýa şoňa meňzeş, ýa ýaramok. Irden şema gowy turýan, hä? Soň gylaramy degýä. Agyrlyk basýar. Bilemok, kellämden tutup ýüregim bullanyp, başym aýlanyp, bir hili el-aýagym titräp şeýdip başlaýar. Bir hili özüm ýaramok ano instagrama, oňa muňa hiç hili elim degenok. Bir hili höwes höwesimi gaçyrýar şo. Şu günem iki sany derman atyp şeýdip Azatjykaň Bellaň doglan gününi aýtdym. Öň bilýäňmi men doglan güne zat etsem ýöne stories çekip şeýle aktiw bolýan-a bilýän gowy görýän özüm. Hiç bara hiç hili ynansaňyz bara akylym içimden gelenok şolar bilemok näme üçindigini. Şoň üçin bilýän aktiw däldigimi. Ukusyzlykdandyr belki-de. Ukusyz bolup bilen giç ýatýan, giç turýan. Işlemem galýar. Gije ýatýan ukyň bilen gündiz ýatsan ukyň deňde. Hawa. Işlemem galýar, zadymam galýar bir hili ýaman nemesiz turýan, höwes. Aslynda normalnam turýan. Ýöne soň bir zat bolýan ýaly bir şey. Asyl bar eýip-beýip irräk ýatjak bolmalymy, şoň meňzeş bir zada, bir zatlar-a etmeli öz-ä Ýa-da režime girjek bolup bir zat wapşe ýatman geçip gündizem gezip agşam irräk ýatmalymy, şoň ýaly bir zada etmeli. Asyl türkde şol oýnum ýok. E, bärik gelýän welin, Şonýak bolup başlaýan, mesirgäp başlaýan birhili. Maňa bara Atabaý hem şeý diýýär, sen ýa o taýda arkaýyn bolýaň, işe zada gitmeli däl, borla ýataýyn-da diýýäň diýýär. A bäri aňyr türkde diýýär, onýan diýeňok diýýär. Aýmelegem bara meň maňlaýyma bir gün-ä gelesi gelýär, bir günem galasy gelýär, şema. Gül höwes çagam. Aýmelegem kän düşüribilemok. Onuň ejemlere-de aýak üsti barýan, gaýdýan. Şu Gülälegem şu gün nollan galdy. Hiç hili biz bilen gatnaşygy ýok. Gaty galypdyr. Gel diýseňem o çagyrdy, bu çagyrdy. Garaz şon ýaly tanap goýuň, bilip goýuň ogul şekerler. Ondan soň ine eýdeli, beýdeli diýip pylandyzýan welin şema. Şu wagt meň biraz işlem bar diýen bolýa. Bu günem biri gala çagyrdy bizi dünýäň dogany diýen bolýa. Garaz. Hawa, göräý-dä. Şu günem gel ejemlere diýdim, häli Bellalaň nemesinden soň gel oturaly diýdim. Maňa, Ýok-la, men gelmäýin-le günde-günde diýen bolýa. Garaz, Gülälegem ogulşekerler şeýle boldy. Gülälegem kaýp etdik. Şon ýaly akylym. Inşallah düzeler umyt bilen ine şeýdip. Şuny görkezäýdä Altyn gaýa. Bir maşyndan işläp dur. Ine bula ýumşasy bulam paraşogy. Indi bize iň köp soraýan zadyňyz bar welaýatlardan nähili alyp bilýäs diýip. Şu goýan akkaundyma ýa-da ekranyň ýüzünde nomer goýýandyr şo nomerlere jaň etseňiz hem optum hem ştuk size nirde nähili berilýänini arkaýyn aýdarlar. Ine bular sodasy bulam ýumşasy. Ýaman gowy. Güýçlendirilen bunuň zady. Ýok bu güýç ýok bu güýçlendirilen. Hä bu güýçlendirilen. Güýçlendirilen emma hawa. Şu görkezeli ony güýçlendirilenem. Ine. Ine güýçlendirilenem bul. Arkaýyn alyň nähili almalygyňyzam şo nomerden jaň edip sorap bilýäňiz. Şuňa bahasy 15 manat. Muňkam, muňky näçedi? Garaz, şo nomere jaň edäýiň-dä, akylym. Şuňa jaň edip biliň bahalarynam. Gaty arzan, ulusy on bäş-dä. Onam bul onmy, ýedimimi toşna ýadyma düşenok. Ýöne ysy prosto geçäýsin-dä size. Altyn gaýaň zatlary gaty gaty gowy zatlary bar gyz. Seret köpürjikleýşini görkez akylym. Seret. Almak üçin bara ekranyň ýüzünäki goýan nomeryma arkaýyn jaň ediň size döneýin. Azajyk damdyrdym gördüňiz Azajyk özem. damdyryp özem ne. Ine. Şo nomera jaň ediň şony bezeg üçin goýamakdyryn siz alyp zakaz ediň diýip goýýandyryn welaýat boluň Aşgabat boluň tapawudy ýok iýsem janyňy alyp gelýär ýumşajyk ulanýanlar öňräk ýazypdyr ysy hakykatdanam gowy Sähra aýdyşyň ýalak bar eken diýip arkaýyn jaňlaşyp habarlaşyň.